Sizlere salam. Gelin biz bugün şolary türklerin ady belli tanymal triliçe tatlysyny ýani triliçe tortuny pişirelim. Triliçe tortuny türkler köplenç Orad aýyna Remezan aýyna ýatan ýalar. Sebäbi içi bol suwulja, süýtdülje, akyp duran suwly siroply hemem üssem karamel sously bir ýeňiljek gaty tagamly tortlaryň biri bolýar. Eger tedem şolary suwulja, siropylja biskvit çören halayan mortaňyz karamel sousyny halayan mortaňyz onu sizinem göwnüňizden turar dip umyt edýän. Tebe men ýürite zakady satyna buyurma satyna tortlarda kadalan wagtda sirobyny has köpürek goý adatdan köpürek goý şol suw akyp dursun diýip ýürite aýratyn zakady berýän müşterilemem bardy. Eger şolary tedem suwulja biskvit çören halayan mortaňyz onu sizinem göwnüňizden turar dip umyt edýän. Triliçe tortunyň ýene-de bir aýratynlyklarynyň biri şo üstüniň karamel sousy. Yumşajyk biskvitiň üstünden bir suwulja biskvitiň üstünden krem şanti, oň üstünden hem akyp duran yumşajyk karamel sousy gelýär bolýan bir ýeňde bir aglyňda erap barýan gaty gowy, gaty süýji tortlaryň biri bolýar. Bir gedek iýseňiz ýene-de ikilenji gedegem ýatanarsyňyz diýip pikir edýän. Şolar ýaly aglyňda tagamy galýan gowy tortlaryň biri bolýar. Gelin onda biz bugün şol ýalpylap duran karamel sously triliçe tortuny ýasap başlaýan. İlki bilen çöreğini pişirmek üçin 5 tane yumurtga, 1 stakan şeker, 1 stakan un, vanilin, ýartyça çay çemçede kabartma tozu gerek. Yumurtgalanmady arasaja ýağ öl bolmady gurja kabynda çakýatsa üstünden hem bir çümüjük duz atyp bir buloýat ilki bir gedejik. Üstünden şekermeden goýýatsa ýene mikserde gowy buloýat şüte köpçi şip köpürüp goýulýança mikserde bulap garýar. Ne görüň şolar ýalak bolup goýulyp şolar ýaly çyzyk ýyl galýan derece bolandan soň mikserde bulamamy diýip edýärse üstüne un, kabartma tozy hemem vanilin eläpçik goşýar. Sonra bunu mikser bilen bulamak gerek däl şeýdip bir emay bilencik silikon lapatkaçyk ýa-da agaç çemçejik bilen garşdyrýar goýjady. Taýýar hamýermedem şolar ýaly mene aýna gabym bardy, beýleligi 30 sm, beýleligi hem 23 sm galybyň aşagyny ilki ýaglaýar, soňra bolja un sepip şoňa goýýarsa bir 170-180 gradus howkada 35-45 minut pişirýär. Şol çöpçäş dürtüp barlak görüň, eger çöpçäş gurja çykdy, pişdi, şolar ýaly tarça bolýança pişirýär. Men biskvit çöregim pişdi, şolar ýaly tarça bolandan soň indi buny togamaga goýýar. Indi bolsa karamelini ýasalyň. Ýöne karamelini ýatamaka gaýtjaklatymyň bir şol karamelini ýara bir gün öňünden etip goýun ýa-da işe başlamakaňyz etmeseňiz ol karamel şekerden ýasalan soň gowy togamaly, bu diýalak bolmaly. Şoň üçin şonu öňürtiräk etseňiz özüňiz üçin hasam bähbitli, haýyrly bolar. Karamel üçin bize 100 gram şeker, 25 gram mitge, 250 gram slivka gerek. Şekermidi arasaja gury, ýağ däl, öllel bitijigimide goýýarsanym bitejik otda goýup eredýär, şol ýakamzok ýöne eredýär, şol hemme şeker eremeli. Biraz gyralar erep başlary bolýan, ondan silikon we lapatkaçyk bilen garşdyrsaňyz bolýar. Bolmasa da bitijigiň özüni şeýdip gyşarda birazjyk eremediklerim garşyp erer ýalagydy bulaşdyrýar. Şekerimiz şolar ýalyk ýantarny swet diýilýär, bir karameliň rengi bolandan otdan düşürýär. Hat köpetdeňdem ýanar şol gatlyra tap bolun ýantara ajy tagamy geler. Ýoksa da hemme şeker eremese de tokga tutar. Şoň üçin şolar ýalyk ylaýjak bolandan soň otdan düşürýärse göni mitkämiz goşýar. Mitkämiz bolja erenden soň üstünden hem slivkamyz goşýar. Şol slivkamyzdan mitkämizden öý temperaturasyna duranmaly, slivkada tok bolmaly. Näler eger mümkinçiligiňiz bolsa biraz gyzdyrsaňyz hasam gowy, ýoksa da öňräjenden halajinikden çykaryp goýanyňyzy goşaýmaly. Üstünden hem slivkamyzdan goşýar, slivkamyzyň baryny birden goşamyzok, bir adajagyny goşýarsa bir garşdyrýar, bir iýdirýär, soň ýene-de galanyny goşýarsa şeýit hemmesini goşanmazdan soň bir adajyk bir petejik otda goýup bir adajyk goýulýar, bir otda goýup bir 3 minut gaýnatýarsa
Otdan düşürseňiz hatam ýylmanajyk gowy karamel bolar. Bizim karamelni taýýar boldy. Görüň şular ýaly gowja ýylmanajyk owadan ýalpylap duran karamel boldy. Ýöne bir wada göreňizde şu suwuk ýalak görünür. Ýöne gorkmaň häzir sowandan soň öz-özi goýýarlar. Triliçe üçinem has goýulyp bu karamelim gerekde ýumşaçyk karamel bolsa hatam gowy bolýar, owadan görnýär hemem iýeňde tüýji bolýar. Şoň üçin indi bu taýýar karamelmidi başga bir gapjagaşa goýup goýýarda sowumak üçin bir gyra aýryp goýýar. Ýene bolsa sirobyn taýýarlalyň. Sirop üçinem biri 3 stakan süýt, 250 gram slivka, vanilin, ýarty stakanam şeker gerek. Gabymda slivkamyzy alýar, üstüne vanilini hem şekerim goşýarda bir garşdyrýar. Soňundan süýdimizi mazazdan goşup şol gowja içi dygyrtylja bolar ýaly, gowja edip bulap garýar bulamyzy. Bisküvit çöregimden gowy bu ýaly sowandan soň şeýit wilka bilen dürtüşdirýärse, üstünden ýanky taýýarlan sirobymyzy goşýar. Sirobymyzdan görüň şular ýaly suwukça bolmaly, hemem içiniň şeker dady gowy eren bolmaly. Onuň şu çöregimden üstüne şeý diýip hemme ýerine ýeter ýalyk ýaýrar ýalyk edip hemmeje sirobymyzy goýup çykýar üstünden. Sirobymyň hemmesini goýandan soň indi bu gowja çekişýänçä süýdüni özüne çekýänçä bir gyra aýryp goýýar. Onuň bu gow çekenden soň krem şantimy taýýar etýär. Krem şantam şol bir paketdäki 75 gram krem şantini bir stakan süýt bilen mikserde gowja garyp köpürjüklerge gow garyp goýuldyp çişirýär. Şantini ýapaňyzda da süýdüňiz gow buýdýar, soňra bolmaly, şonu şular ýaly goýjy, gatyjy krem şanty bolar. Şonu nazarda tutsaňyz gowy bolar. Indi taýýar şantymyzam tortumyzyň üstüne goýýarsa, hemmesini goýjap ýylmana edip ýadýar. Ýöne şol krem şantyny çalmakak, üstüne ýazmakak süýdüni gowja özüne çeken bolmaly, ýogsam süýt bilen ikisi garşarda bir hil bolar. Ýene de bir aýtjak zatlarymyň biri şu şantydan adajagyny gabyň düýbüne goýuň, soňundan bir de häzir çydyk çekmek üçin gerek boljak da şoň üçin bir adajagyny aýryp goýýar düýbüne. Kremden şular ýaly nähiltik hiçek ýylmanajyk gönjeti bildigimçe şonça da gowy bolýar. Üstüniň karamel goýamyza bir tarapy akyp gitmedi ýaly, üstüni gönje, düzje hemem ýylmanajyk edip ýylmaýar. Şular ýaly sowan goýulan karamelimiz goýýar. Karamelimizem o bu ýaly sowanlaryna göz ýetdirmelidir. Ondan soň hemmesini goýýarsa, buna meni ýylmanajyk edip ýazaýar ýüzüne. Ýanky galan şantymyzy şular ýaly haltaçyga goýýarsa, üstünden çyzyjak çekişdirip çykýar. Egerde şantyňyz has goýy bolsa, bir adaçyk süýt goşup suw boldup bilersiňiz. Sebäbi has goýy bolsa, owadan çyzyk bolmaz, azyk ýumşak bolar ýaly, adaçyk suw boldy bilersiňiz şantyňyzy. Çyzyklaryny çekip bolanmadan soňam şol meşhur triliçe görnüşini bermek üçinem çöpjagaş bilen näşe diýip bir eýlek-beýlek bir gerecik geçäýär üstüne. Ine bilen triliçemiz taýyn molly görüň nähili owadan molly istäçija ýüzüniň karamelim owadan ýalpylap duran karamel bolly. Hem tagamam gaty gaty gowy tortlaň biri bolýar. Ýöne triliçäni gönüş owat ketip iýmän bir gije halajynlykda goýsaňyz, hasam siroby, hasam çöregine siňip özüne bir-birini alşyp, hasam tagamna gowy gelýär. Şoň üçin bir gije halajynlykda goýsaňyz gowy bolar. Nemenen bir gije halajynlykda goýdum, gowja alışdy. Gelinginde bolsa bismillah diýip bir keseliň, bir içini görkedeýin, nähili ýumşadyk gowy tort bolanyny görkedeýin. Ne görüň ýumşadyk bir aglyňda eräp barýan bir tuwulja gaty tagamly gaty süýji tortlaň bir süýjilikleň biri boldy.
Triliçe tortunyň esasy aýratynlyklarynyň biri biraz ol suwulja akyp duran suw bolmaklygy, olam ýöne suw dälle, slivkaly süýtli suw bolan soň bir hili tagamy hasam gowy bolýar. Hemem üstüniň karamel sosy, karamelam bile alışýa bolýan gaty gowy, gaty süýji tortlaň süýjülikläň biri bolýar. Eger-de videom gowunuňyzdan turan bolsa, halan bolsaňyz, onda like goýmagy ýatdan çykarmaň, hemem agza bolmagam unutmaň. Ýene-de şular ýaly videolar görmek isleseňiz, ýene nähilek videolar, nähil tortlaň kökeleň bişirilişini, ýasalyşyny görmek, öwrenmek isleseňiz, ýa bir başga-da sorajak zatlaryňyz bar bolsa, onu arkaýyn kommentariýada öz soraglaryňyzy, pikirleriňizi aýdyp bilersiňiz. Elimden gelýänçe jogap berjek bolarym. Hem şular ýaly ýalpylap duran karamelli, ýumşajyk çörekli triliçe tortuny bişirnseňiz, şogly bolsun, noş bolsun.